Anında ha, onda yenge. Han kardeşlere näme deyip näme goýýaňyz bir arzu etseňiz. Türkmenistandaklarga hemmesine salam. Aha. Bizim adımızdan Kudratga, Aynahalga, Aynahal varmı, mama babalarga, Mayram dadamızga köpden köp salam bolsun, gelinler. Mana Tacikistan zor ol kit barya. Gülle barya. Mana dünýäde garaň hemmer baglyk. Mer mana baglyk, çeýwe dağlar ýatydy, al şular demiş katlar, ularda ýok. Hemmet ba bizlerden Hudaýa şükür. Ana bar yer bağ olup Tacikistan öskiden. Suw mol. Salam gelinler aýlanyp hemmelerin. Nesip bolsa gelerler aýdan. Bu kimin gyzy? Bana sen canın gyzy mana erkeje gyz, ýekeje gyz. Maktakly gyz. Bolupdyr. Bär Tajikistan'da köseneňiz okmy? Yarım kardeşler anarda özüňler bärde kynçylyk ýokmy? Çekdal ölsegem şöyle öljek. Ular öz işiňizde hasam ýakşy. Endi biz bolsa şeýle ýerler damar urdyk. Damaramyz har ýerge ýaýrakda nire gidemiz. Bolýa. Meýli. Salam aýtam mesige. Nesip bolsa. Aýdan. Bu 17-sinde menem ýörejek nesip bolsa. Emme kardeşlerin adından al kel. Nesip bolsa. Ayna halal kel. Hayır. Pul bolsa Mayram dadan suda kel. Tamanna. Bu yengemiz sene aýalymy? Bu endi bu hazır hiç ýagdaý ýok düşere. Näçin? Bol botudyr garap. Kardeşler görmeldi-de endi. Gitdi, düşürýärdiň ha. Ular git. Uday torkidan. Uday torkidan. Bu ekrana sığmaýar. İki ekrana dolu. Bolýa. Nesip bolsunda gel. Indiki nämede gelende gepleşersin da. Hopdur. Ulardan düşür kel. Aýdal barmy, Kudrat barmy? Endi Mayram dadana görünmersiň. Ol Gyzyl Deýhanda. Onu görünmersiň. Göreneňdi düşür kel. Kaýsy ekrana syksa düşür kel, sykmajagyny ýok, näme şişip raýs bolarlar. Energildadım. Ýakwa aýaly. Ýakwa aýaly. Bolýa. Soňuny bile bakanda ýatan mana buloýdy daglar. Mana bu bolsa şanyzyraň bagy diýe. Hudaly şanyzyraň bagy. Şanyzyraň daýlyken ýenge beken emez abi. Ýangam diýär, nira bolsaň ýangam bagy. Goýuň şanyzyraň bagy. Mana badam ýemaz. Badam dünýä aýak basar ýeri ýok diýe. Örükde ketdi agaç sarlan döwrük çekildi. Mal almadın faşra çıkarttı. Bulasa güller. Buna gül diýes bizler. Bulasa öl qatyr o güller. Ula guryn. Gurypdyr. Mana bol erik. Görýäňizmi? Erikleri görýäňizlermi? Kardeşler. Ana şuny Tajikistan'da şuny ol erikleri. Eriklerim şuny ol eriken. Gitmeli däleken ýa gidip söýle. Şu gülün içinde bir düşeli. Şu alayım. Yenge. Qatyryndy. Ana endi aýdymda gülün içinde arzu etseňiz diýe hasyl bolýardy. Aýtyp görýän. Hammalar şu gülýany açylyp ýörükler. Yani yılda baharda açılıp kışta yumulup dururlar. Böyle sermende. Asal. Mana bu bolsa Kudrat ağa köýi. Aňarsy täze urulyp dur, aňarsa. Tüge şöyle. Üzümü batmı? Mana täzeňizin eýesi. Salamat şäherler. Seriye gidipsiňizler ya Kudrat ağa bärden. Beriklere garaň sallan tätýär bu. Agaçlar götürpdim ben. Näme göç gitdiňizler?
Bir şahra tere bula. Bu olsa bana sizden öyün. Fayra dora hamsaya. Tette giden hovlini taşlap Türkmenistan alıp dolaş verirsiniz. Meyle. Tamam. Ha? Mana bol. Öýüňizler azıcık ütkeşme girip durur eken. Azıcık ütkeşme girip durur eken şoýanky boluş. Bu şaňyz hem saýaňyz. Ana ýenge ýene.